Näme üçin biz islemesegem käbir adamlaryň diýenine dikýärýäs. Şoň kıçamamyz şo hakyna. Bul adamlara biz narsist diýäsmi, abuser diýäsmi, däli diýäsmi, psih diýäsmi tapawut ýok. Bul adamlaryň asyl maksady bize öz diýenine etdirmek. Ve bu adamlar bize öz diýenine etdirmek üçin esasy 4 san usuly ulanýarlar. Birinji gorkutma usuly. Ýagny siz hiç bir ýagdaýda ses bermäge, gürlemäge hakyňyz bolmady ýaly hemişe sizi gorkutup, sen kim, agzyň ýum, sen bilýän zadyň barmy diýip sizi obescenić etmek arkaly siziň sesiňizi ýapýar. Bu köplenç zalim enatalan usulyny ýatlatýar. Ýagny küçük çaga intäk sen hakyň ýok, ular intäk diýen ýalyky ýöne gatnaşykda adam şol usuly ulanýar. Eger gorkunmak arkaly öz diýenini etdirip bilmeýän bolsa adam size näme etýär? Nesini ağırtıp başlaya. Vah men pahir, vah hemmekşi mağa gülüp bakanok, ıkvalam şeýle, adamlaram şeýle, bir sen kömek edip bilýän, gaýrat et, vapşe da men ýaragsyz diýälerde özüne nesini ağırtýarlar. Ýagny siz adekwatny ol adama seredip, ele aýagy wa näme pul soraýarmy, işle de gidiber de her kim işläp ber. Şolar ýaly pikir kelläňde adekwatly pikir akylyňy durlamak üçin döremegini ýapmak bilen ýygydyry size özüne nesini ağırtýar. Nesi ağırtmak arkalam size täsir edip bilmedik bolsa adam sizi garalap başlaýar, kiçeldip başlaýar. Obescenić edip başlaýar, günäkärläp başlaýar. Hemme zat senden ýaňa. Käşkä sen şeýle bolsadyň men beýle bolmazdym. Hawa, hemme zat sana bagly. Sen gaýrat et, şonda men düzelerim. Umuman bu zatlarda men ejem, hawa, kakam, atam, enem, babam, ýederkam, bütün ýolbaşçylar hemme dünýä günäkär diňe men akça çüçe diýen. Iň soňky usul, şu 3 usulam kömek edip bilmedik bolsa, gorkutup bilmedik bolsa, hawa, sizi kiçeldip bilmedik bolsa, günäkärläp bilmedik bolsa, nesini agyrdyp bilmedik bolsa, manipulator iň esasy ýaragyny çykarýar, söýge ýaragy. Ýagny sizi söýmek bilen, size hoşal sözler aýtmak bilen, "Vay sen şeýle bir akylly, sen şeýle bir üstünlikli, diňe sen maňa düşünýän, maňa gaýrat et, kömek et, sen näme düşüneňokmy?" diýip köplenç akyllyja oglanyň boýuna iýleýän gyýlan usuly bolýar bil hawa. Ol oglan görüp dur, bu gyz maňa münasip däl, ýöne men şeýle öwýän bolsa, men şuň diýenine dikýärdiň näde? Şeýle pikir bilen manipulatoryň eliniň aşagyna düşýär. Umuman mähribanlar şolar ýaly manipulasiýanyň güýjüni özüňizde duýýan bolsaňyz, bu adamyň size ýakyn bolsa, şoň manipulasiýasynyň çykasyňyz gelse, şo sorawlar kelläňizde bar bolsa, nädip manipulatora ýok diýmeli diýen seminara çagyrýan. Şo seminarda biz umuman manipulasiýanyň ähli urlaryny öwrenýär we nädip manipulatora sagdyn ýok diýip bilmeli we şondan soň özüň günäkär duýmaly. Şol usullar barlap siz bilen praktiski zadanyalar ederse, test çözer, pikir alşarys, umuman ýazylmak üçin direkte ýazyp bilersiňiz ýa-da profilimdäki nomerle habarlaşyp bilersiňiz. Videoň soňuna çenli dinläniňiz üçin köp sag bolun.